Türkmen Derman Senagat Birleşiginiň düzüminde hereket edýän derman we saglyk maksatly serişlerini öndüren kärhanalaryna ýerine ýetirilýän işler halkymyzy we saglyk goraş edaralaryny ekologiýa taýdan arasy derman we bejeriş maksatly serişleriň ýygyderli üçünçiligini esasy uğradynýa. Häzirki zaman talaplaryna we saglyk goraş ulgamynyň görkezlerine laýyk gelýän serişler hil we ýokumlyk babatda tapawutlanýar. Ýokary teknologiýaly saglyk goraş binalaryň gurulmagy, olaryň häzirki zaman ilminiň gazananlary we täzeçil teknologiýalar esasynda enjamlaşdyrylmagy ilata ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlarynyň ýoly goýulmagyny şertlendirýär. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň durly künjeklerine hereket edýän saglyk goraş we dikeldişi merkezleriň zerur bolan serişler bilen üçünçiligi, ilata edilýän hyzmatlaryň ýokary derejesini üçin edýär. Türkmenistanyň saglyk goraş we derman senagaty ministrliginiň Türkmen Derman Senagat Birleşiginiň Berdeňi mineral bejeriş suwu kärhanasy ýylda 5 million çüýşe ýa-da sagatda 3500 çüýşe mineral suwy 250 milli we 500 milli gowrumlerde öndürmäge goýuplydyr. Kärhana suw taýýarlaýjy, önümçilik, hil barlygy we mikrobiologiýa bölümlerden ibaratdyr. Olaryň ýokary derejede enjamlaşdyrylmagy bolsa, önümiň mukdaryna we hiline oňy täsirini ýetirýär. Suw taýýarlaýjy bölümde tebigi çeşmeden gelýän suw 10 tonna gowrumly gaba ýygnalýar. O şol gapdan tüdügüjüň üstünden geçirilip, düdüm arasalanýar. Inni kitaplarda suw aktiwleşdirilen kömürüň üstünden geçirilip, belli derejede ýumşadylýar we 5 tonna gowrumly gaba ýygnalýar. Bölümleriň sazlaşykly hereketi bolsa, işiň ýokary hilli ýerine ýetirilmegini üçin edýär. Önümçilik bölümleriniň dünýäniň öňde barjy önüm öndürjileriniň ýokary hilli enjamlary bilen üçin edilmegi berdeňi mineral bejeriş suwunyň ýokumlyk derejesiniň ýokary bolmagyny şertlendirýär. Munyň ödüýi Lukman Arkadamyzyň milli saglyk goraş ulgamynda ýaýbanlandyrylan giň meşhur ödürtmeleriniň Arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýändigini äşkär edýär. Kärhananyň hil barlygy we mikrobiologiýa bölümini hil, mukdar we mikrobiologiýa barlyklaryny amala aşdyrmak üçin gerekli enjamlaryň eklisi ornaşdyrylan. Olar Ýewropanyň öten döwletlerinde öndürilen enjamlardyr. Bu bölümde kärhanada arasaçylyk kadrlarynyň berja edilişine, ulanylýan suwuň, çyýmalaryň, gaplamaryň hiline ýygyderli gödäwçilik edilýär. Bu bolsa önümçilik işleriniň talaba laýyk bolmagyny üçin edýär. Häzirki wagtda kärhanada berdeňi mineral bejeriş suwunyň 250 we 500 milli litr meçhörlerindäki şeýle hem vitaminleşdirilen görnüşdäki gazlandyrylan alkogol suwuň hem şeýle meçhördäki görnüşleri öndürilýär we halkymyza hödürlenýär.